ağam bilen oturdu ve siz dövür atırıp gelip yaşasıp sonra tuğurun oğul gıydın, olup artacaklar, olup çoğuluk görmemem nesip etsin. Oturdu ve sizin ne ilek geçti kendisi? Bu malsın o toğulun mala ötüşülür sana tehir var mı? Ey bir ne ilek öyle uğru dönerden ilek, ne ilek böydün alıp varmalı, ne etmeli? O oturdu ve sizin kiminin yaşap görüşümüne, kıydığımız programı ustancak aktıklar mı? Tuğulun. Dayı şükür. Size de Allah'a sağ olsun. Eğitimli oğuzcanların tüycülüğünü görün. Hiçbir şuna koymak edip şu an yok kimin hem o benim şu toramanı hem beceri vermeye kapıyı da takladınız, öğü verdiniz. Sağlığına kerettirdiniz. Allah eğitimler vakit versin çağa çıklanın tüycülüğünü görün. Benim aktığım bile şu an huzurduk diye toramanı yerler. Kaçelim yatacağına dikkat otursana o yerine diğer ayağını vurup bana dedim hala ben iyi bir ayağım ha. Arkasında duruyor da gelecek ha. Doğsaydım aytmalı vakti geldim. Ağır, yedican. Ağır, yedi yurtoyda. Taňar elkasan näpsiň maşgalandy. Süýjülükde atnaşarlyp şular ýaly. Produktlar uğratypdyr. Esselamu aleyküm Armanda. Bugün yol aşıp bir Kerk'e geldik. Kerk'de toyda. Şular tuğleme günahsı dilen yali levaba toyalına. Sağ olsun anamlarına ne deyip olsa toylarına kılıklı şoğul etme için barıklasını, yüreğimi koyuyorum. Ortadan anam sizin netice bizden rabotayım. Ömrüm benim coşup gelin yağlarına at. Мы сейчас с дочкой поем очень популярную песню про искреннюю любви. Лай, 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 лай. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Мы могли бы повстречаться и пройти мимо. Так бывает очень часто. Мы могли бы разминуться где-нибудь рядом, опоздать на полминуты, столкнуться взглядом. Мы могли бы закрутиться, как в лесах листья. Мы могли бы притвориться, отвернуть листья. Мы могли бы затеряться в городах разных. Так бывает очень часто, так бывает очень часто в суете мира. Просто не верится, что друг друга нашли. У дня стремительнее летят наши дни. Просто не верится, просто не верится. Selamun aleyküm Muratcan. Aleyküm Hoş salam. geldin. Şeylerak bir levap toy mekanımız. Qatıqovi, tuvalama. Yumuşacık renkler ulanılıptır içinde, ha? Tonlar takı priyatın gözüme. Yağdadan doğru mu? Qatıqovi, tuvalama. Uğurna olsun, kan toylu restoran olsun, bizim çağırın arasında. Nesip olsa. Ýyň bir ajaýyp toýlaryň bolan günlerinde bize misleýärsiz ki. Levabyň şahanna halky var. Men gowerýän levap. Gogulleýarlar dem. Şu toýlarda zatda. İnşallah diňe toýly günlerde bolşak. Sağ olun. Uğurna olsun inşallah. Köp minnetdar geleňiz üçin. Terasda gowy ekeni.
Terası diýilýärmi? Luna terası. Hawa, terası. Hawa. Bizim kiçirek zalymyz, Hmm. ikinji restoranymız. Ejur Lewap halkyna näçe uwdun, näçe bu hyzmat etmek niýetlen edýärler şular. Olar şoňa münafik. Hakyky, hakyky. Orna bolsun, kän toýly restoran bolsun, taýda toý diýen ýaşlaram bagtly bolsunlar. Minnettar. Sağ Sağ olun. olun. Minnettar size. Haçan salamu alaykum. Hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş bulduk. Minnettar Lewap'ın halkyny gowut begenlerden şun. Hawa, sağ olun. İlkinci yedek gelýär. Bir hili dogry aýtsam, daşary ýurt atmosfera bar bu taýda. Konsertimiz näle bolar onu mädir görür. Birazdan İnşallah. gowy energiýa bilen geldik. İnşallah. Luna terasy hakykatdan hem her detalyna införlüp, oňorlupdyr. Tuvalym belli teredenden belli bolýar, eýýäm uffadyň eldegdir bu ýere. Hakikaten hem nesip bolsun näme galanam sazy, akustikanam konserde başlamam soň bir baha berer. Konsertler gowy atmosferaly, gowy gydykly bolýandyr öýdüp giredýän. Sağ ol. Alanyň görür. Sağ ol. Minnettar. Sağ ol. Sinyal owadan ýere munafiq görkmen çağırsaňyz, alanyň inşallah owadan gowy aýdymlar bilen dua. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olun.